Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeşleri Birleşmesiniň agdasy bolan Ak Ýaprak Hojalyk Jemgyýetiniň büýük suwdy karhanasynyň taslama kuwwatlygy sagatda 8 tonna meýwe suwuny öndürmäge niýetlenip, onu häzirki zamanyň kämil enjamlary oturdulan. Karhananyň işe girdilmegi bilen häzirki wagtda bu ýerde meýwe suwlarynyň birnäçe görnüşi öndürilýär. Gelecekde olsa büyük karhanada ilat tarapyndan köp isleg bildirilýän meýwe suwlarynyň has köp görnüşlerini öndürmeklik gödeginde tutulýar. Karhanada önümçülük bölümlerinin ikisinde hat takygy taýýarlaýjy hemde gaplayjy bölümlerde ähli işler häzirki zaman adyk teknologiýalarynyň iň kämil tilsimatlary arkaly ýerine ýetirilýär. Taýýarlaýjy bölümde dürli meýwe önümlerini ýörüýte garyndyryň goşulmagy arkaly meýwe suwlary taýýarlanylýar we ýediğin diýen ýalgyly owadan gaplary gaplanýar. Ak Ýaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bakça önümleriniň we meýweleriň suwlaryny öndürýän karhanasynda öndürilen önümler döwrap enjamlaşdyrylan hil barlakhanasynda gözden geçirilýär. Karhanada öndürilen ýokarky hilli önümler ýurdumyzyň vilayatlarynyň we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň feudal hotlarynyň uradylýar. Pähim paýgat ummany magtumuly Praga ýylyny ýokary rähmet öndürjüli bilen alyp barýan bu karhananyň ruhvelent hem agdyr işgärleri dörjülük rähmet çekmäge döwlet tarapyndan berilýän himayet gollawlar üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman terdarymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.